Seni söýdüm. Söýüp bir gez beýgeldim. Seni söýdüm. Has giňedi bu dünýäm. Öz ýeliňiz kılıgyma gazaply boldum. Öz durmuş ornumy indi düşünýän. Adamlara has anamlyk aradym. Yeňiş bilen tamam bolly gözlegim. Kyn pursadym medet berdi kalbyma. Jadylläl, teniň ymtan gözlerim. Kim men? Jogap tapman şu günlere çen. Seni söýüp kimdigimi bildim men. Yeňil bopdum başyňdaky öýmedek. Diýdim. Ejiz bu dünýäde söýmek. Seni söýüp göz ýetirdim barda, kynçylyk ýok. Ejizlik bar dünýäde.